Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy hakyna we harby borçluk we harby gulluk hakyna Türkmenistanyň kanunlaryna täzeden seretmegiň wajypdygyny aýdýar. Berdimuhammedow 6 aprelde mejlisiň täze taýlanan deputatlar bilen geçiren duşugyny beýlik käbir kanunçyluk namlary bilen bir hatarda harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy we harby borçluluk hakyna kanunlara gaýtadan seredilmegini teklip etdi. Bu teklipler watanymyza, döwletimize, halkymyza we paly watansyjylyk ruhuny terbiyelenen ahlak taýdan durnukly, sagdyn pikirli hemde hüner taýdan kämil harby gullukçylary kemale getirmek we olaryň hukuk goraglylygyny kämilleşdirmek maksady bilen ýen düşündiriş bilen esaslandyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen goşununy ýyllar boýy dowam edýän kemçilikler, şol sanly harby bölümleriň yaramaz öpçünçilik şertleri, alyk önümleriniň ýetmeçiligi, çağırış boýunça harby gullukçylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary we beýleki meseleleri barada ýygyderli habar berip gelýärler. Döwlet medeniýet harby gullukçylary değişli kanun namalaryna girdilmegi teklip edilýän ýetgetmeleriň we goşmaçylaryň ugurlaryny, olaryň jekme-jekligini aýdyňlaşdyrmaýar. Harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy hakyna Türkmenistanyň kanuny harbylaryň döwlet tarapyndan kepillendirilýän hukuklaryny, azatlyklaryny şeýle-de olaryň kanunçylykda belenen borçlaryny we jogapkärçiliklerini kesgitleýär. Bu kanun soňky sapar Türkmenistanyň 2017-nji ýylda kabul edildi we geçen döwrüň dowamyny 2019, 2020 we 2021-nji ýyllarda üýtgetmeleri we goşmaçylary sebäp boldy. Harby borçluluk we harby gulluk hakyna 2010-njy ýylda tasdiklanan kanun namasyna tas her ýyl üýtgetme girdilýär. Türkmenistanyň täze düzülen parlamentiniň kanun çykarjylary kanuny girdilmegi gödeňinde tutulýan goşmaçylar barada teklipler bilen jemgyýetçiligi açyk çykyş etmeýärler. Dünýä ýurtlarynyň harby kuwatyny seljerýän Global Firepower neşriniň 2023-nji ýyl üçin çap eden soňky hasabatyna Türkmenistanyň harby güýji 145 ýurdun arasyna 82-nji orna ýeledi. Sanawda goňşy Özbegistan 62-nji, Gazawystan 63-nji, Kyrgyzstan 107-nji we Täjikistan 120-nji orna ýerleşdirildi. Galbertede Türkmenistanyň günorta günnügor goňşysy Owganistan soňky barlyklarda 145 ýurdun arasyna 114-nji orna ýeledi. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri paýtagtda geçirilýän harby paratlarda öýüdiniň harby tehnikalaryny, şol sany daşary ýurt döwletlerinden satyn alynan harby enjamlary görkezýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeler Türkmenistanyna çağırış boýunça harby gullukçylaryň yaramaz gulluk şertleri, türkmen goşununy höküm sürýän Dedawşyna, agylyk, paraxorluk, tertip düzgünüň pese gaçmagy, harby bölümlerde hasaba alynýan öwedini dolup bolmajak gitkiler, eskerleriň we esker howsarlarynyň çözülmeýän meseleleri barada ýygyderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň harby gullukdan boşamak ýa-da onuň möhletini ýyda süýsürmek hukugyna eýe bolmadyk 18-27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar hökmany harby gulluga çagyrylýar. Galbertede Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlary harby gullugy geçmezlik hukugyny bermeýär we alternativ raýat gullugy mümkinçiliklerini hödürlemeýär.